Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar. Janyňyz sagmy? Nesip bolsa Instagramda ýazdym dostlar. O taýda wideo goýdum. Geçiň, ýazyň. Hemişedem şu Instagramda ýazyp get, e, wideo goýup geçýän. Oň e, kommentarisini ýa-da o taýda ýazyň. Diýip geçýän-de o taýda. Haýsy maşynlary obzor edeli, haýsy maşynlara bahaladaly diýip aýdyp geçýän. Şoň üçin Instagrama podpisasiýa edip goýuň, ştoby siziň maşynlaryňyzy men obzor edeýin, göreýin haýsy maşynlar obzor etmeli, haýsy maşynlara bahalatmaly, olary men göreýin ýörite. Şoň üçin Instagrama goşulyp goýuň, ýatdan çykarmaň dostlar. Indem şo Instagramda ýazanyňyz üçin Biz gitýäs, häzir bir görýäs, zat etýäs, aýlanýas. Oňa görä bahalatýas maşynlary. Daway, video geçelim dostlar. Lada 2107 dostlar. Ýyly 2011 motory 1.7-lik injektor motor. Bahasam 3500 dollar diýe. Oňuşyk bar eken dostlar. Degim ýagdaýy wapşe ýok diýe. Arassaja 21.07 ine size dostlar. Motory 1.7-lik ine. Radnoy diskasy. Beýle de salonyny görkezeyim. Gapylar. Ine torpeda ýagdaýlary. Potolok ýagdaýy. Sidenýalar. Ine. Ine torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Bäde probeginem. Dogrumy dogry dälmi ýöne bilemok. Aşak ýagdaýlary. Arkadan hem bir görkezeýin ine. Huy, kellem. Mine. Highlander'myka diýip arkaýyn geçdim kellede, kelle degdi. Ýene bagaj ýagdaýlary. Gowy. Widi gowy da şu. Ýedilen widi gowy da şu arka. Söz ýok. Öň tarafynam görkezeyim mi? Motor bir ýedilik dostum. Nolýada gyzyklanýarlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edeli video. Lexus ES 300 dostlar. Ýyly 1999 motory üçlük Bahasam 6200 dollar diýýär dostlar. Taýynjak maşyn ine size. Hemme ýeri taýyn sürübermeli. Maşynlaryň biri ine. Gapylar, patolok, lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar giydirme. Ine, torpeda ýagdaýy. Aşaklar görýäňiz. Taýynjak 300 ine. Lexus 300. Yes 300'ler. O ýanda bir ýanda seyredipdir maşynyň. Niresinde bejermeli yer bolsa bejeripdir. Arassaja diýýän. Şu tarafyndan görýäňiz. Gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Opel Astra dostlar. Astra G diýeyim ya. Opel Astra ýyly 2013 motory ikilik bahasam 5500 dollar diýýär dostlar. 2003 2013-iň dostlar Opeli. Görýäňiz meni. Men birinji gezek dogrusyny aýtsam obzor etýän maşyny. Ine patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpedasy ine. E, 279650 probegi bar dostlar. Birinji gezek muň ýaly 2013-iň Opelini obzor etýän dostlar. Ine. Opel Astra. Görmedikler 2013-iň Opel'ini görmedikler ýazyp geçiň. Birinji gezek görýärler. Men birinji gezek görýän 2013-iň Opel'ini. Ýene widini görýäňiz. Näli widde. Näli sostoýanada. Şunuň motoryny hem görmelidik welin. ýumurtga motor. Motory ikilik ýumurtga motor görýäňiz ine. 2013-iň Astrasynda durýan motor ine. Gyzyklanýarlar. Bu 2013-iň Opel-ine gyzykýanlar, gyzyklanýarlar. Nähili maşyn bu? Sürüp göreli, münüp göreli. Alaly. Göreli diýýärler. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Indiki maşyna dowam edeli. Ine arkasy. 2013-iň Opel ine. Toyota Camry babyçka dostlar. Ýyly 2000 motory üçlük bremzi motor bahadam 10 müň dollar diýä dostlar. Eýesiniň aýdany. Degimem ýok diýä. Eýesi bilen ylalaşýaňyz galan zady. Degim ýok diýä arassa maşyn görýäňiz. Gapy ýagdaýy, patolok ýagdaýy görýäňiz. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy, probegi 328 müň probegi bar eken dostlar. Aşak ýagdaýlary. Eý arkadan hem görkezeýin ine. Ene torpedany görýäňiz ine. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Widini görýäňiz muny widini widini. O! Görýäňiz. Hop! Görýäňiz babyçkany. Ine motory dostlar. Üçlük bremzi motor. Ine üçlük motorly babyçka soraýarlar size gelsin ine. Gaty kän soraýaňyz üçlük motorly babyçkany. Ine arassaja babyçka. 10 müň dollar diýä galanyny dostlar. Eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun dowam edelim. Lexus RX 330 dostlar ýyly 2004 motory 3 üçlük bahadam 13500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok diýýär eýesi. Galanynam özüňiz ussaňyz bilen görýäňiz. Salonyna geçeliň. Gapylar patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar garaja koža sidenýa. Ine torpeda 2004-iň Lexus RX dostlar. Ibadenem probegi 232522 probegi bar dostlar. Ine aşaklary görýäňiz. Ine. Widini zadyny, içiniň nemesini, arassalany gördüňiz. Arkasynam göreliň ine. RX. Ine. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Arka tarapy 330 ine. 13500 dollar diýen. Nu maşyny gördüňiz dostlar. Galanda maşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Toyota Sienna ýyly 2004 motory 3 üçlük bahadam 11 müň dollar diýýär dostlar. Siennany görýäňiz ine. Salonuna geçeliň. Gapylar. Patolok. Lýuk bar görýäňiz, sidenýalar, koža sidenýa. Torpeda ýagdaýy görýäňiz ine, torpedalary. Iberde açaram bar. Probegini görkezeýin. Probegi 424 müň 17 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Senna. Sennany görýäňiz ine. Arka taraplary X-leýin. Aha. Şu tarafyny görýäňiz ine. Patolog. Aşak ýagdaýlaryny. Nu normalny Sienna ine. O ýanda bu ýanda seretmeli ýerleri bar. Oňa görä. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edelim. Lexus ES 330 dostlar, ýyly 2005, motory 3 üçlük, bahadam 12500 dollar diýýär dostlar. Görýäňiz, ES diskalary iş ýagdaýy gör. Görýäňiz, gapylar, potolok, lýuk bar görýäňiz, sidenýalar, gap-gara sidenýa. Ene. Torpeda ýagdaýy. Probegi 326118 probegi bar dostlar. Bir dalşy aşaklarynyň arassalygyny görýäňiz işte. I arka tarapyndan hem bir görkezeýin. Nu aňyr tarapdan görkezeýin. I arkada ýene pioner boçkasy bar. I bu widini hem görkezeýin näli. Widi bar. Widini görýäňiz. Ine. I arkadan hem bir görkezeýin şu taýdan size. Ine. Widini görýäňiz. YS 330. Gap garaja. Gap garaja widi bar ine içinde. YS gyzyklanýarlar. Nide? Nide siz? Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçsek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun i dowam edelim. Opel Astra G ýyly 2001 motory bir altylyk bahadam 4200 dollar diýýär. Gapy ýagdaýlary patolok sidenýa himçiski etdirip dur özä. Torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz. Ýene aşak biram aýdyp geçeýin. Avtomat korobkadyr. Ýene. I arka tarapdan hem bir görkezeýin ýene. Ýene. Torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz. Aşaklaryny. Diskalaryny görýäňiz, arka taraplaryny görýäňiz ýene. Bagajyndan bir görkezip geçeýin. Hoppa. Ýene. Opel'i görýäňiz ine. Astra G. Furgon. Furgona gyzyklanýarlar, furgon isleýänler ine size gelsin. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. I dalşy dowam edeliň. Toyota Sienna ýyly 2020 motory 3 ýarymlyk bahada 24 müň dollar dostlar. Ine görýäňiz bärde ine daşy görnüşini görýäňiz ine. Näli bitde Sienna dostlar. Ine. I dalşy salonyny görkezeýin dostlar. Salon ýagdaýyny. Ine gapylar. Torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz. Be, muň daýawlygyna serediň dostlar. Potolok lýuk bar. Sidenýalary görýäňiz ine. Arassaja sidenýa bar. Aşaklar. Torpeda ýagdaýy, bärde priborlary görýäňiz ine. Skors bärde eken. Probegi 46 müň. 46 müň 31 probegi bar dostlar. Milde. Ine. Be, söz ýok oý maşyna. Sidenýalaram gaty mýahki. Mýahki sidenýalar. Bäde priborlaram owadanja bolypdy. Kondisioner aýtmaýaň, goý buz ýaly. Ibäde win kodunam goýaýyn. Ştob özüňiz görüň. Degim barmy ýokmy niresinden. Oňa görä win koddan görersiňiz. I arka tarapynam görkezeýin. Arka tarapyndan ine. Arassalany görýäňiz aşagy. Ine torpedasy. Arassalany görýäňiz maşynyň. Söz ýok. Sienna. Şuň ýaly Sienna münäýmeli ine. Göni. Gidiberýäň nirä gitmeli bolsa-da. Ine üst tarapy. Bazaryň gyzyşyp ýatyşyna serediň ine. Gaýnaýar bazar. Limited Siennalaryň biri. Bu Sienna gyzyklanýanlar dostlar, şu taýda nomerini goýup geçjek ýene. Nomeri ýene nomeri dostlar. Özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Kia Optima dostlar. Ýyly 2019, motory 2.4-lük sport motor. Bahasam 13 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Ýok, şu bufer çalşylan dostlar. Galan zady bilemok ýöne eýesi aýtýar. Galanyny nemede win kod goýup geçjek onda görersiňiz. Salona geçeliň. Gapylar. Patolog. Sidenýalar görýäňiz, garaja sidenýa. Be, bäri koža, bäri mata sidenýa. Görýäňiz sidenýany. Gowy sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Bärde 19059 mil dostlar. Görýäňiz probegini. Start stop dostlar. Ýene win koduny goýup geçjek. Özüňiz görüň. Win koddan. Ýene. Nu Kia maşynlar şu wagt amatly maşyn bolupdy. Ýalňyşmasam. Kia maşynlar ýalňyşmasam dostlar. Amatly maşynlar şu wagt. I komfort dostlar. Şony aýdaýyn Kia'larda. Arzan. Ine. 2020-niň ä 2019-yň Kia'sy dostlar. Ine Optima. S S klas görýäňiz. Sport. Nu sport diýmeli-de. Sportiwny motor öýtýän. Daşy görnüşini görýäňiz. Şunuň motoryny hem göreli. 2.4-lük e, sportiwny motor diýä göreliň. Ine, nu tozanlygyna seretmäň. Hemme maşynda tozan bolýar bilýäňiz. Ine. Galan zadyny dostlar eýesiniň nomerini goýup geçjek aşakda özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Kia Optima dostlar. Häzirki wagtda ýyly täze iň amatly maşynlaryň biri dostlar. Janyňyz sag bolsun dowam edýän. Volkswagen dostlar ýyly 1998 motory 1.8-lik plita motor bahasam 2000 dollar diýýär dostlar. Gyzyklanýanlar bu maşyna. Bilýäňizmi bu maşyny bezäp durup o ýanda bu ýanda seretseň bara şu maşyn gaty owadan maşyn. Men size aýdaýyn. Aşagyna fartuk goýup zady buferlerini zadyny arkasyny bejerseňiz gaty gowy maşyn ene şu. Gapylar patolok ýagdaýy sidenýalar i torpedasy dostlar görýäňiz. I arkadanam bir görkezeýin. Gapylar Ene. Diska ýagdaýlary. Ine arkasy ine. Bezeseňiz gaty gowy maşynlaryň biri şu şu maşynda. I bärde dostlar bu maşyna gyzyklanýanlar şu ýerde nomerini goýup geçjek hemme zadyny. Ine. Özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun dowam edelim. Toyota Dut Camry ine Dut Camry soraýarlar size gelsin dostlar. Ýyly 2003 motory üçlük bahadam 10 müň dollar diýýär paçka diýýär. 2003-iň maşyny dostlar. 10 müň dollar. Dut Camrylar artyk şuň ýaly baha. Patolog lýuk bar, sidenýalar görýäňiz, torpeda ýagdaýy. Ene. Aşaklar görýäňiz. Arassalygyň maşynyň. Ene. Nu maşyn arassa dostlar. Görünýär maşynyň arassalygy. Aşaklaryny görýäňiz ine. Arka tarafy. Tut Camry. Maşyn arassa dostlar. Yine motoru bärde üçlük motor. VVT motor. Üçlük. Yine bu Dut Camry'nin üçlük motorunu soruyorlar. Yine üçlük motoru. Tam yine Dut Camry. Dut Camry diýseň Dut Camry yine. Galanynam ussaňyz bilen gelip görýäňiz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Näme diýýär? Dowam edelim. Opel Astra G ýyly 2003 motory 1.6-lyk bahadan 5300 dollar diýýär dostlar. Avtomat korobkadyr. Widini görýäňizmi bu Astra G-ni? Ine size wid Astra G-de. Salonyny görkezeýin. Salon ýagdaýy, gapylar, potolok, sidenýalar. Ine. Torpeda ýagdaýy. Probeg 276559 probegi bar. Bärde ekranam bar görýäňiz ine. Avtomat korobkadyr. Aşaklary görýäňiz ine. Arka tarapyndan görkezeýin ine aşaklaryny görýäňiz widini zat arassalygyny. Torpedada. Ine. Diska ýagdaýy. Arka ýagdaýyny görýäňiz ine. 1.6-lyk motor bagajy. Motory 1.6-lyk Ecotec motor. Başga-da näme gyzyklanýan bolsaňyz eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam ediň. Opel Astra G ýyly 1999 dostlar. Motory bir altylyk bahadam 4000 dollar diýýär dostlar. Görýäňiz. I bärde salonyny görkezeýin. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 289104 probegi bar. Ine, bärleri görýäňiz. Kondisioner gaty gowy ýagdaýda işläp dur dostlar. No baha 4000 diýe. Ylalaşyk bar diýe dostlar. Ene. Ylalaşyk bar. Dogrymy? Aşaklar. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz indi. Arka ýagdaýy. Bagajy görkezeýin dostlar. Ene bagaj. Bärde kolonkalar hem bar. Pioneer kolonkadan 2 sany. Gaty gowy ýagdaýda. Ibäde bir altylyk e, motorynam görkezip geçeýin. Ekatek motor. Adyň kim? Kim? Azatbek. Malades. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp, ylalaşyp bar maşynda ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Opel Zafira ýyly 2002 motory 1.8-lik avtomat korobka bahasam 5000 dollar dostlar. Zafira salonyny geçeliň salonyny görkezeýin size. Gapylar patolok lýuk bar görýäňiz. 2 sany lýuk bar dostlar. Aňyrdanam bir lýuk bar. Bärdenem lýuk bar. Muň ýaly Zafira birinji gezek görüşüm. O original lýukmy, dämi bilemok ýöne toçny. Äzi ýanyna bar. Göreris. Sidenýalar mata. Torpeda ýagdaýlary. Probeg 302855 probegi bar. Avtomat korobka ine. Aşaklaryň arassalygyny görýäňiz. I arkadanam göreýin. Gapylar, sidenýalar mata görýäňiz, arassalygyny i bärini görýäňiz ine. I bärde lýuk. Lýuk özüniňkimi? Ýa goýulanmy? Özüňiz görüň. Men-ä toçny bilmedim ýöne. Ine. Dalşi. Diska ýagdaýlary. I arka ýagdaýy. Ine. Bagajy göreliň. Bagaj arassa maşyn. Be. Şu lýuk radnoý mi ýa goýlan? Radnoý ha? Be. Radnoý diýýär dostlar. Ine. Durany radnoý mi şuny bir ýokary bir çykyp göreýin hany men. Oppa. Ine dostlar. Radnoý diýýär özä. Munda bir lýuk, munda bir lýuk. Hadi türetme. Aha, hani açıp bekleyecek mi ya? Hoppa hani. Bu söz yok. Malades. Radnoy özüniňki diýýär. Ha, bärde de yine knopkalaram ay aýratyn yine otdelny özüniňki. Söz yok. Zafira. 1.8'lik motor. Motorundan bir görelim şunu. Olarlar. Hoppa. 1.8-lik Ecotec motor budam. Gowy Zafira ine. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. 5000 dollar diýýär ylalaşyk bar dostlar. Dowam edelim. Toyota Camry dostlar, lisiçka Ýyly 1998 motory 2 2-lik bahasam 7200 dollar diýýär dostlar. Görýäňiz lisiçka ine soraýarlar size gelsin. Bärde ine otyr biri. Hey, gapylar. Adyň kim? Süleyman. Süleyman, malades. Lisiçkany satjak bolup otyň. Näçe diýýäň? 7200 ýagny 700-e bolýar, dogrumy? Hey, malades. Söylem. Tarif ýagdaýlary Ine. Bärleri görýäňiz ine. Arka ýagdaýlary, patoloklar. Ine. Adyň kim? Süleyman. Süleyman, daway. Arka ýagdaýyny görkezeýin. Ine. Süleyman. Malades. Diska ýagdaýlary. Ine lisiçka. Soraýarlar size gelsin. Gyzyklanýarlar. Aşakda ýesin nomerini goýup geçsek, Süleýmanyň e, Süleýmanyň papasynyň nomerini goýup geçsek, özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň we dowam edeliň. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Ýyly 2010, motory 2,5 mehanika dostlar. Durşuna serediň. Bahasam 9000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy birçe şu e, buferinde ba, e, bufer diýýän. Kapotda bar öýtýän. Başga bilmedim. E, galanam özüňiz sorarsyňyz eýesinden. Iş taýda salony görkezeýin. Gapylar, patolok, sidenýalar, torpeda ýagdaýy görýäňiz. Ýene mehanika dostlar. Mehanika öküz kelle. Birinji gezek görýän. Gapylar ýene iş ýagdaýy torpeda ýene mehanika diýýär o adam. Nähili ýöreke, ýörýärkä. Proba etmeli bu maşyny. Ene. Arka tarafy. Nu sostoýaniýasyna görýäňiz dostlar. Galanynam eýesiniň nomeri bar şu taýda ine. Eýesiniň nomerini goýup geçjek ine. Şu taýda görünýändir ine, dogry dälmi? Eýesiniň nomerini goýup geçdim dostlar. Galanynam özüňiz sorarsyňyz. Jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilersiňiz dostlar. Janyňyz sag bolsun. Biz dowam edeliň. Opel Zafira ýyly 2003 motory 2 ikilik awtomat korobka bahasam 5500 dollar diýýär dostlar. Sostoýaniýasy gaty gowy dostlar. Iç tarapyny görkezeýin salonyny. Hoppa. Gapylar patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Probegi 459861 probegi bar. Aşaklary görýäňiz ine. 2 ikilik avtomat korobkadyr bu dostlar. Arasalary görýäňiz. Zafira. Arka ýagdaýlary ine. Nu gaty gowy Zafira. Söz ýok. 5500 diýä. Bahany. Ine. 2 ikilik motor. Be, ine. Bu Zafira gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. I dowam edeli. Lexus RX 330 dostlar. Ýyly 2004, motory 3 üçlük, bahadam 13500 dollar diýýär dostlar. Ibade içinde oh oh ine salony görkezeli. Adyň kim? Hamza. Hamza, malades. Maşynyň görkezelimi? Aha, gapylar. Patolok lýuk ba. Sidenýalar, koja sidenýa. Hamza, näil ondan? Oy. Satjak bolýaň maşyny. Täze maşyn aljakmy? Gitjekmi ýa bir ýerlere? Äý, tüwelem. Torpeda ýagdaýlary ibade ine priborlary görýäňiz ine. Ine. 2004-iň Lexus RX ha. Äý, malades. Her ýere gitýäň öýtýän bunda, ha? Hey malades. Tüweleme. Paka diý dostlaryňa. Hä, aý malades ana. Eý arkadanam görkezeli ine. Hamza, näle ondan? Gowy. Gowumy? Eý tüweleme. Seň maşynyň bar, ha? Gowy. Nomerini goýup geçýär, saňa jaň etýärler göni. Boldumy? Boldy. Ýene arka ýagdaýy ýene 330 RX dostlar. E bu tarafyny görkezeýin. Şu taýda e, nemesi motory 3-3lük VVT motor ýene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Ine, şu oglanlaryň maşyny bu. Daway paka dostlar. Hany. Opel Astra G ýyly 99 motory 1.8-lik bahadam 4800 dollar diýýär dostlar. Görýäňiz ine. Opel Astra G. Gyzyklanýanlar. Salony, gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Ene. Mehanika dostlar gaty gowy. Opel Astra J-ni. Ene. Diska ýagdaýlary, arka tarafy. Hyrydarmy? Näçe aljak bolýaň ýaşuly? Ya bunu alamam, bunu alacak. Muny aljak bolýaň. 1 milyon Näçe? 1 milyon 225'e doğradık, vermedi. Bermedi. Ine şuň ýaly e, Astra G dostlar. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edelim. Toyota Camry babuçka dostlar, ýyly 2000, motory 2-lik bahadam 8500 dollar diýýär dostlar. Iş taýda salonyny görkezeýin. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy ene. E arkadan hem görkezeýin. Gapylar, aşak ýagdaýlary, torpeda ýagdaýlary ene. Gaty gowy ýagdaýda babuçka. Arka ýagdaýlary ene. Gyzyklanýarlar. Ine 2.4'lük motor. Babuçka dostlar. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Toyota Palta Camry dostlar. Ýyly 2012 motory 2.5-lyk bahadam 10700 dollar dostlar. Degim ýagdaýy birçe pasažir tarap bar alnyp çalşylan dostlar. Başga hiç hili kemçiligi ýok. I salonuna geçeliň. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy, probegi 168 031 mil dostlar. Ine. Bärde win kody görýäňiz. I arka tarapdan hem bir görkezip geçeýin ine. Ine. Diska ýagdaýlary arka tarafy Alta Camry. Nu gaty gowy ýagdaýda. Gyssagly satlyk diýýär dostlar. Gyssagly satlyk diýýär. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Ylalaşyk bardyr bahasy 10700 dollar diýýär. Näme diýýär? Galanyny nomerde eýesi bilen gürleşýäňiz, ylalaşýaňyz, jaňlaşýaňyz dostlar. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Maşyn bazar sowady dostlar. Kelleden gün geçdi. Polny tutar. Gaty kän maşyn çözmüşik. Elden geldiğiçe dostlar. O çekele, bu çekele, o çekele. Men gidinçe, onun için. Gitjek çagalar. Of, kelle gitti. Dostlar elden geldiğiçe video çektim. Göwnüňize yaran, yarar diýen umytda men e, näme diýen maşyn bazar bahalaryny size habardar etmek näme diýe biziň hyzmatymyz. Janyňyz sag bolsun, like basmany, kommentariý ýazmany, kanalymyza abone bolmany ýatdan çykarmaň. Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Dawayty dostlar, men ýadadym.